Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 14. Awgust 2025-nji ýyl. Ne hepden wakalary bilen bir hatarda dünýäde bolup geçen zatlardan başlap Türkmenistana ýetmek maksat edilmiş. Şo pikirlerim siz bilen paýlaşmakçy şugun. Onu nämeden başlaýly? Ine erti bütün dünýä garaşyp otur haçan Amerikan prezidenti Donald Trump bilen Russiýanyň prezidenti Vladimir Putinin Amerikan territoriýasyna ýagny Alyaskada duşuşyklar bolmaly. Duşuşygyň maksady näme? Aýdylşyna görä maksat o Amerika ýagny prezident Trump uruşyň ýatyrylmagyny, besedilmegini isläp şo ýere Putini çagyrýarmyş. Ine aýdylýan o habara görä Putin bolsa näçin bar ýaşata, demek Trump bilen iki çaq gürleşip özüniň öne dünýä liderleriniň biri diýen subut etmek üçin men bilen Amerikan prezidenti duşuşýa, aý näme diýär, bizine mesele çözýär. Ne plan zat diýip birinjine öz halkynyň gözüne çöp atmakçy. Ol biziň samsyklymyzy ýa-ni bäşgürlikdi geçirdiler. Guterres'i çağır, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärini. 4-5 güllep tarhan nökerlik edip türk gittiler. Näme netije boldy hiçden. Ýöne şol Gurbanguly onuň dogmasyny köre awray bolup hyzmat etdi. Halkynyň öňüne aýny görýän bütün dünýäden 32 döwletiň 34 döwletiň wekili geldi. Ine nähili awray bar biziň döwletimiziň ýa prezidentlerimiziň diýip. O taýda hiç zat ýok. Bu Putiniň kam boş takyrdy. İlkinci nokta öz halkyny ynandyrjak bolýar. Ine dünýäniň iň beýik döwletiniň prezidenti men bilen doşuşýar. Ana Ýewropa beleleşigi menine jenaýetkär diýip baglan etdi, Gaga sudyna tapşyrdy. Aýony men narkyna Amerika baryp gelýän diýen mesajy bermek üçin ertiki duşuşyga Putin şo niýet bilen barýar. O taýda Ukraina territoriýasy paýlanarmy, bölünermi, kime berilir, kime berilmez, ol eýem ähmiýetli-de. Ähmiýeti iki tarapym Trump'ın Putin'in özüne awray galynmakçy bolýar dünýä metbuatynyň ýa halklarynyň öňünde. Trump'a näme gerek? Şan şöhrat gerek, pul gerek, onsoň Nobel premiýasy gerek. Ýani Birleşen Milletler Guramasynyň ýemesi bilen ýani näme diýen hada taýstosýarda ortada şoň ýani teklip etmek bilen ýani bärik dünýäde bayrak bar da parahatçylyk üçin. Ine ol şonu almakçy. Onuň maksady şol. Şoň üçin bir topar gepleşikler geçireni bar, geçirjegi bar. Edilipdir, edilmändir. Ýöne ol şol şan şöhrady kowulaşyp edip beren işler diýen netijäni ol menkide ol bir topar dünýä bilermenleri, analitikleri aýdyp beripdiler. Eni erti şo taýda duşuşyk bolmaly. Näme üçin? Dünýä Trump bilen Putin duşmaly. Ana bärde Putiniň uruş alyp barýan territoriýasyny ýa-ni Ukraina prezidenti näme üçin şo taýda ýok diýilen sonra ör boýuna galypdyr. Ony Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylaryny soraýar, ony beýleki döwletleriň ýol başçylary. O nähili ortadan bir sözü bar. Bez menä jeneli diýär. Bärde bolsa bez menä razveli bolýar. Men ýok o taýda ýön men akbarym şo diýär, iki adam o taýda oturup. Bu näil beýle? Bu Ukraina halkyndan, o parlamentinden hiç kim sorana. Ene şular ýa soraglar ýüze çykypdyr. Ene bu taýda dünýä Trump bilen Putin duşuşýan bolsa, onu näme üçin o taýda Ýewrosaýyzyň wekilleri ýok? Bilemine ulu sorag bolupdyr, Ýewropada sorag beripdiler. Olaram ýok. Yani olar beyanat yazdılar, diplomatik dil bilen elbette yumşaklık bilen Trump'a sen şo taýda şular ýaly territorial meseleler gozgama çözme, näme gurrun edýän bolsaň özüňki diýen ýaly. Ýok, eger o taýda Putin tükezibana tutturýan bolsa, ol öz işi biz Ukraina kömek ozalym etdik, edibem motiv gelecekde de etjek diýeni anyk karara geldiler. Onun için o Alyaskada mesele çözülen. Ine şona aýdaýyn, onsoň o taýda görýäňizmi? Bir döwletiň üstüne bir çözýär, gün güýçliňki, gowurga diýişliňki diýen ýaly terdi. O
30'a götürüm prosent territoriýasyny basyp alýar, indi şu alynanlar menki diýer. Sen şonu karar etmeli. Krim Yarımadasynam beýleki ol ýanky Donetsk, Lugansk welayetleriniň on kapdanlygy ýene-de indi Hersonyň goşuly Zaporojýanyň goşýar. Dnepryň bir bölegi ay gary şuň kun basyp alanyň on mäsine çeli menki diýdirjek bolýar da Putin. Ama ne Ukraina'nın prezidenti, ne de Ukraina'nın halkı, ne de Ukraina'nın parlamentarylyk bermeýär. Şular ýaly çatak ýagdaý emele gelipdi. Bilemek ertine derler. O Zelenskiň üstüne basyş edip sen şunu hökmen tawşyrmaly topraq diýse ol onu gol çekme. Zelenskiň näme isleýär? Häzir wagtlaýynça kim nerede duran bolsa ortlar basyp alan ýerinde dursun, bizim özi ok atyşy bombalaýyşy besetmeli, uruşy saklaýlyňdy. Son galan meseleni haçan wagty gelende çözülýär. Täp ol bilýär, Ukraina halky hiç açan öz territoriýasyny Orsiýada bagş etmeýär orslary. Hana Azerbaýjan öz territoriýasyny 34 ýyldan soň ýygyny aldy. Ine diýmek şu Garabağ, ine diýmek şu Orsiýadyň basyp alan territoriýasy ýerde geçdi. Ýene de eger şu uruş taklyp bolsa, ýerde geçdi ýygyna Ukraina gaýdyp gelir. Ukrainler hiç açan öz zadyny ýyle berýän milletler. Ya iyiliň zadynda göz guzlaran milletler. Menim şu halk bilen şu milletden köp ýyllar bäri işleşip gelýän. Orslardan tapawutlukda Ukraina gaty zähmetkeş halk. Öz maşgalasy, öz durmuşy bilen şular daşary ýurtlara gidip işläp getirip özlerine ene şular ýaly kotej ýaly jaýlar gurup ýaşap beren halk. Orsun kıyalı tuvaleti köçede de. Ukraina gaty medeniýetli. Onun inni diyecek bolýan zadyň Orsiýadyň territoriýasyna da ýazylşyna görä pesenden 8 milyon milleti ya asly Ukrainalı bolan adamlar ýaşaýar. Pikir edin, şu uruşy ýatyrdyk ya basyp aldyk diýende de şol 8 milyon dek ýatyrmy Orsiýadyň territoriýasynda? Ýok, bular şu Orslaň garşysyna giýjek uny diwersiýa gurnalar, edi bilen elden gelenlerini provokasiýalar ederler. Ya da Ukraina basyp alan, Orsiýadyň basyp alan territoriýasyna Ukrainalar şolary boyun ögermi? Elbetde ýok. Bu bir giýjek uny şol biren garşysyna terror bilen ýene bilemek onlar çyllap dowam etjek uruş. Ýöne bir zat bar. Ulu zady ýykyp kiçi zady saklap bolunak gitmene ýam ýyllar çögede gaýtalap aýtdy. Bu SSR ýykylanyna. SSR ýykdylar. Indi Orsiýada saklap alyp galjak boldular da. Onum ýykylaýmaly. Sebäp o taýda diňe Orsiýa ýaşana, o taýda 72 milletiň wekili ýaşaýar Orsiýada. Olaňa 30%-den gowragy musulman milleti. Ene musulmanlara da hana bir Kremlin ya Putinin töweregine naklen garaýşyny öýdüňiz görüp dursunuz. Diýmek, on içinde hökmani ýagdaýda uruş turaýmaly, grajdan uruşy. Onun bolur, ýakyny bolur, uzakda bolur, ýöne hökman bolur. Diýmek, Orsiýadyň ya Putinin gurjak bolýan imperiýasynyň teppäde okolly diýiller, türkmençelep aýsa, hökman bolaýmaly ol. Şoňa da eýam milli galkynyş, milli oýanyş başlandy Orsiýadaky respublikalarda, Orsiýadyň hatarına girýänler. Yani şu 89 regionun köpüsünden şular yani orta karşı ya şulan beýle halkdan başına salyan oyunu ya da zulmü barada gaty ýeti çykyşlar var, garşylyklar var. Bir gün bilen umum protesto öwürler var, bir gün darga. O SSR'ň dargaýşy ýa. Olan tak öňmizde. Ýöne ertiki gepleşige ya duşşuga öns bersek şu taýda indi Trump görýäňizmi? Men ýa parahatçylygy dikelýän adam ana Hindistan bilen Pakistan uruşa başlany ikisem ýanky atom ýaragy eline bar da şu ikisini men ýaraşdyrdym diýe. O dogry. Nädip ýaraşdyrypdyr detallar açylana, ýöne men şonu etdim diýe. Iran atomly bombasy goýdum diýe. Olam näbel nira gitdi o taýdaky 60 götürüm ýanky işlenen atom ýaragyna ullanmaly jisimler, suwuklyklar ýok. Şuňa belli dänýär dedim. Onsoň ol aýtdyny Zangazur geçelgesi bar. Ermenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda. Ine şonu men ikisini oturdup şertname baglaşdyrdım. Buna bir-biriniň elini gysy.
Indi bir regiona parahatçylyk bolar diýe. Ogo ol ikisinin çağırdı. Alifam geldi, Geydar Alifam. Başlan. Geydar diýen. Oň ogly geldi. Ilham Aliyev. Ondan bir Paşinyan geldi, Ermenistanyň premier ministri. Trump'ın ikisinin ortasında bulan elini kısıştırıp onu gol çektirdi. Şol geçelgäni bular 99 ýyllap Amerika ullanmaga berýärler. Amerikanyň göz astyny firmalarmy, transportmy, näme gurulýan bolsa, näme hereket edilýän bolsa, şol ýanky logistikasyna jogap berýän Amerika. Bolu gutardy. Diýmek, ol ikisem rady säp Amerikalı barsa o taýda başy 3-nji döwlet gelip gatylşmaz Orsiýadyň barmajagy görünip durdy ata. Emma muňa näme jogap berýär Iranyň kyly? Şol da näme gurýan bolsa guru bersin dedi. Biz hökmen şunu yumurjak olarum ýok eder diýdi Amerikalılar şo territoriýada. Ýene de bir konfliktdir. Diýmek, şol şey diýip gaýbat atýan bolsa, bugun bolmasa erti Israil hökmen görersiňiz Iranyň üstüne ýene bir gelip çalışady. Dünýä şu mahal iki bölüni diýip men ýönekä ýeraýdamak da ýurtdaşlar. Hakykatdan dünýä iki bölüni ak güýçler, gara güýçler, şu dünýäni täzeden üýtgedip gurjak bolýar, gol astyna aljakmy, göz astyna aljakmy? Ol ikinji jahan uruşunda emele gelen koalisiýalar, emele gelen döwletler, serhetler täzeden pozulup täzeden düzülmegi aty mümkin. Şoňa da barýar. Beteranlyk gitmän ýöne şu taýda durýar. Seredin egerde men ötekliğim açık bolýan. Egerde ýanky Amerikalılar zangezur geçelgäni özüne alýan bolsa, öz göz astyna gorawçylygyny 99 ýyllap berilen bolsa, näme üçin Krim adasy Türkiýe berilmeliler? Oturup bir oýnap görüň ýurtdaşlar. Näme üçin Krim ýarym adasy mesela 49 ýyllapmy ýa Trump'ın etşeýal 99 ýyllapmy Türkiýe ýemesine borany berilmeliler. Eger Türkiýe otak gelse öz ýurdunak edişýaly kurortny zona urjaga demandi Krim ýarym adasyny. Oňlar otak gelmäge ortlardanım 100 müňesi hakly bolupdyr Türkiýe. Näme üçin? Ozal Krim ýarym adasy türklere degişli bolana. Şeňmi? Onsoňam demede Krimde ýaşaýjylaryň esasy bölegi yerli halk tatarlar. Tatarlarym dili bir, dini bir, medeniýeti bir. Türkler bilen ýa türk dünýäsi bilen, şol sany türkmenler bilen. Kim hakly diýen soraw ýa çykýardy şu taýda. Näme üçin ors almaly şonu? Näme üçin şol ors ally diýilen soraw jogap bersek, şol SSR ýykylanyna şol Krim ýarym adasyny Sevastopol şäherine Orsiýadyň iň esasy deňiz harby bazasy bardy. Gidip ýatan ýer asty, ýer üstü gämeler satlaýdy suwun içinde. Şonuň üçin şu kärennesini alýanlygy üçin Ukraina her ýyl şular men ýalňyşmasam ýa 18 milyon ýa 25 milyon dollar töleýärdi Orsiýa. Şunun köp görüp näme üçin bizine Ukrainalara hak kestek bermeli. Ozal Yekaterinankydy biz şu basyp ýygyny alýasy. Owo Yekaterina bir döwür onu kimin elinden aldy? Türklerin elinden aldy. Türklerin hakkı var. Ba şu mal şu yemeden Krimden şol döwür göçüp ýa gaçyp ýa-da bosgunlyga giden ýanky Tatarlaryň beýleki milletleriň wekiller hana Türkiýede ýaşap otyrar. Olar höwes bilen ýygyny öz ata watanyna dolanyp geljekler. Hana 44-nji ýylda Stalin ýanky beýleki milletler göçüreni şol sanyny Krimden hem Krim tatarlaryny deportasiýa etdi. Nire gitti? Şolun 99 götürüm Özbekistana gitti. Şu deportasiýa edildi. Men şolar bilýän, tanýan, köpüsi bilen gatnaşan eskerlikde bile bolarlar, soňra gullukda bolarlar, garajdan durmuşdy. Gatykan. Şolar soňra 90-njy ýyldan soňra ýuwaş-ýuwaşdan ýygyny öz ata watanyna dolanyp geldiler. Ýygyna geldiler, bulan ýaşan jaýlary, mülkleri eýam elinden alynan ortalaşdyrypdyrlar. Ýöne şolaşa dagyň ýüzüni keppe gurup ýaşadylar näçe şu özüne şu taýda mülk tutunmak üçin. Tatarlar. Innem o şu taýda şu döwür Ukraina prezident bolan bir topar mahluk men şey diýýärdi.
Olar şu Krim aýtdy da biz diýdi Ukrainanyň gapdaryny awtonom respublika bolup gireli. Öz başlyk ýöne biz Ukrainanyň hataryna ana şol bara bizde goňşy regionymyzda Özbekistanyň hataryna girdiler abi Garagalpaklar. Olar awtonom respublika Özbekistanyň hataryna. Bular aýtdy biz awtonom Ukrainanyň hataryna bolayly. Muňa ýok diýdiler. Siz kim bizi avtonomiya berer ýaly? Siz bir welayet ýa bir ýarymada seni bizim baýlamyzyň diňjalýan ýeri diýipine. Ol aňyrdan eseri kılanyny şol Özbekistana göçüp gelen bir topar ýanky tatarlar öýlerini traktor bilen sürüp ýykdylar. O ýansyn ýanky bir nahalstroy ýykyşýaly. Ya ýazyjylar saýyzyny paýlap beren ol daçalaryny, uçaklaryny gurulan daçalar bir günne traktor bilen sürüp döze düşýäli. Şondan bäri tatarlan kalbyny bir şular ýaly Ukrainaň ýol başlaryna da ynam galmady şol döwür. Şoň üçin ortlarym şo situasiýadan peýdalan girdiler. 14-nji ýylda öz hasabyny öz adyna geçirdiler ýarym adany. Mende soraw bar. Şutaýdy, şumaha Türkiýanyň ýol başlary isle prezident Erdogan bolsun, isle onuň parlamenti bolsun. Resmi ýagdaýda Ukraina ýüzlense, meselem, şu ýer, şu toprak bizim hem ata-babalymyzyň ýaşaýan ýeri, bizim ata-babalymyzyň gan döken ýeri. Şunu bize siz ana Azerbaýjan bilen Ermenistanyň ol Zangezur geçilgen 99 ýyllaryň möhlet bilen beren bolsa, siz hem bize şo möhlet bilen, hiç olmany 49 ýyllyk möhlet bilen bize berin, biz şo taýda iyi mesalalyk durmuşy gurnaly, adamlara iş ýer orundy öredeli, durmuş öredeli. Sonra 49 ýyldan soň gelinde hana Krimde referendum geçirin. Şo halk Ukraina bilen nähil derejede birleşik. Birleşik bolsa şu awtonom derejesine girýärmi? Ukrainanyň bir parçasy ýa böyle bolup, ýa da öz başlyk döwlet bolup şo taýda galýam. Ol Türkiýanyň hataryna girmegem gerekken. Öz gerbi bolsun, öz nişany bolsun, öz baýdagy, öz konstitusiýasy bolsun. Näme üçin o halk hakly dämi ýaşama? Näme üçin Zangezur Amerika bermek bolýardy? Näme üçin bu ýaman Krim armadasyny türklere bermek bolany? Mende soraw. Hakla Türkiýe şu zady soramaga da, meselen orta çykarmaga da, Zelenski bilen günne onasa duşupdylar gerek bolsa, näçe kömek edildi Ukraina tarapy Türkiýeden. Otursalar gurlaşdylar, iki parlament karar çykarsa bolluk oturdy. Türkiýe gön salýa içine goşuny şol ýarmada Krim'i. Ya kömegine diýe Ukraina. Men diýjek bolan zadym şol Krim ýarmadasy bar idi. Trump'a gezek gelen, ya Amerika gezek gelen, mesaňy al, näme alýan bolsa. Emma Türklere gezek gelen, ya Türk dünýä gezek gelen hiç tat ýok. Bular näme Turandan orkýarmy, ya Türklerden orkýarmy, ya filan aklarym Türk milletleri. Filan askermeýän hana görkezip otylar. Isle Türkmen bolsun, isle Azerbaýjan bolsun, Kazak bolsun, Özbek bolsun, Kırgız bolsun, hemmejin idenekledip hana orsiýetler. Ya izini gowýarlar, ya da in gowsy aktyp frontda Ukraina garşysyna uruşdurýarlar. Mesarupkadan geçirýärdi. Ýalan hana Ukraina çykarp goýdy sanyny, spesiň näçe adam şo taýda uruşup ýa Ukraina garşysyna näçe ölü näçe diri. Şol sany bizim türkmenlerimiz. Şoň üçin men şu meselen Krim ýarmadasynyň meselesini çözgüdini in ýaşysyny gowusyny şu ýarmadany 49 ýylmy 99 ýylmy Türkiýe geçirmeli ullanmagy. Bolugy tordy. Şonu şu toprakda şu ýerde hiç olmaz şu ýarmada da parahatçylyk boljakdy. Ýöne mesele şu maha Türkiýe tarapyny futbol aýdylşy top Türk tarapyny olar teklip etmeli Ukraina parlamentine de prezidentine de. Eger şunu degerli terzi meseleni Ukraina parlamentine çykaryp bilseler, demek Ukraina parlamenti garşy bolmaz prezidentin. Wagtlyna ol. Näme üçin orta ýaşamalyň sonra bar otay. Olaňyň tatarlaryň ata-babasy şo taýda şo toprakda jan beren ýa gömülge ýatdy. Kim hakly bolsa. Bolýa in agryk geçeli o bärde ýene näme bar? Şo territoriýany bermek geçirmeklik bir misal getirjek bolýan. Ýani ýakyny 4-5 ýyllykda bolsa gerek.
şu Şwetsiýanyň iň günorta tarapy bar. Skåne diýerler-de, bir welaýetinde bir näçe welaýetyň ýerleşen ýeri. Şol ýerde Daniýan territoriýasy. Danmarkyň şu Kapdarnak şu Gysgadyk arasynda bir deňiziň geçelgesi bardy. Şoň aňyr ýüzünde Daniýa bar. Şoň territoriýasy bäri ýüzäke. Bular soň aýdypdyrlar şu meseleni, meselem 100 ýyllar soň çözülşeýli. Hana Daniýan parlamentine çykarlyşy mesele indi näme etmeli? Indi şol Skånany şol gidip ýatan territoriýany özüm önemli topragy iň bir ýanky güneşli ýeri Şwetsiýa iň günorta tarapy. Şonu biz ýygyň almalymy ýa Şwetsiýa bagş etmelimi? Halka referenduma goýdular, halk ses berdi. Goýdy, hany şolar ullanyp, şolar ösdürdi. Region işläpdi, millet ýaşapdy. Hiç aramızda pretendiýa goý, şo Şwetsiýanyň territoriýasy bolsun. Indi ömür müdümlik şol Skåne, indi konstitusiýa boýunça Şwetsiýanyň. Indi beýle mesele çözülip bolmaýar. Şo iki döwlet urşana öz arasynda. Indi bir ana şolar ýaly ýa-da olgun rolik maňa uğradyktyrlar. Şolaň birinjisi bilen häzir tanış edeyim. Şu taýda aýdylýan zat bir ýahili waýdy. Ýüzü gözü nurany bir ýaşajyk gyýdy çykarypdyrlar. Orta Siz milletten haýyş etdiýär, Amerikadaky ýaşaýan Türkmenistanyň garajdalary ýene birdem näse deportasiýa bolmalygyňyz üçin ýa size arka durmaklyk üçin siz hökmen ne barynda Türkmenistanyň ilçihanasyny hasaba durun diýär. Görýärmiň diýen zaten. Bir tarapdan seretsen, eger sen grajdanynyň arkasyny arka durýan döwlet bar bolsa, onu şol edilemeli işte. Aýdýarlar beýleki demokratik döwletler öz grajdalaryny plan döwlete ýurda gitmän häzirlikçe saklaryň o taýda uruş bar, ýetim bar, näme bar, öz ýagdaýyňyzy kynlaşdyrmaň diýen. Ol bir başy. Emma bu gyzyň aýdýany hökümet aýtdyrýar-da, onu düşünikli zat kim diýen. Bağışlam. Ol aýdýar, hökmen baryp Amerikan ilçihanasyny hasaba durmaly. Näme etmeli o taýda? Adyny, familiýany ýazdyrmaly, ýaşaýan ýerini görkezmeli Amerikada, soňra nirde işleýäni aýtmaly, soňra o taýda ýenem ýazmaly zat Türkmenistanyň nirde ýaşadyň, näçinji ýyl çykyp geldiň, näme üçin çykyp gaýtdyň, o taýda galan doganlaryňdan barmy? Bar bolsa olaň ady familiýasy kim? Ine ölüň sorag edilýär. Soňra şu dosiýe bolup galýar. Şu adamyň garşysyna ol Amerikadan gider, gitmez galyr başy iş. Soňra bular ýüpü çekip başlaýar, mehemenkeler ýurdun içinde. Hani sen doganyň ýa agyň ýa bajyň Amerikada sen şo bilen näme gatnaşyň bar, ýa sen bize şu saatleri işleri ýapdyrjak bolsaň, aýt şoňa bize uğrasyn $50,000, $100,000, $1 milyon işleýän işine bagly. Hema olar reket edýärler, we salgyt salynjak. Ikinciden şu adamlaryň agzy iş galjak. Bura näme kärdi işläp ber Amerikada? Amerika çykan türkmenler gatykan. Olar hökümete garşy bolan çykana, olarda kwota berilýär. Kim şoňa sygynma alyp bilse, Amerika çagyrýar. Ol akyllydan akyllysyny, bilermenden bilermeni alyp gidýärler-de, olar şol. Indi diýmek, türkmeniň in akıllı bölüğünün bir bölüğü mühemmesiyme Amerika'da şumaha. Olur bizim siyaset işleminde gatyrşmaya qaradan seredip ya asla seredene onun öz durmuşu o taýda bolýaly, watan gerekmejek adam nerede ýaşandy ol. Näme boldy Türkmenistany unutdy gitdi olar üçin gerekken. Ýöne wagt üýtgänni şolary ýygyna çağıryp getirsen galjagynyň Amerikada galjagynyň ýurduny atawatdan topragyny dolanjak kendir. Men onu bilýär. Bilem sana aýdýar. Sebäp ol ýaşlykda giden adamlar, ýaşy ulaşanlar bir sene barany adam watany küýsýändir ýa-da öz topragyny, öz doganlaryny aşyr. ýa enatadynyň duwlanyň topragyny. Başda mihmançylyk bar gaýdyr, soň ýagdaý görüp, ene men bilýän, ene men ady böl Amerikada hirurg ýa medisini işgäri, başy elektron şykmy näme. Näme üçin men öz watanym üçin etmeliler.
Ine şu Amerikada berilýän pul maňa Türkmenistanda da berilýär. Ýöne men şo tak barsam öz halkyma, öz milletime hyzmat etjek diýe duýgy şu baran adamyň bärden syýahata baran Türkmenistana baran adam ikisinden birini dörenjegine mende hiç şüphe ýok. Sebäp biz hemmemiz şu topragyň ogly we gyzy. Inni şular şu zatlar öňünden görüp hiç açan hiç kim şu Türkmenistana edilýän jenaýaty garşy çykmasyn, garşy söz aýtmasyn, garşy hereket etmesin niýet bilen şu maha Amerikada şulary hemmejigini ýazga aljak bolýarlar ýa hasaba. Bakanalaram siz birden deportasiýa edilseňiz ine bizden kömek bolar. Ey ýurtdaşlar, esasanam Amerikada akyl, sizin akylyňyz dünýäniň 4 künjüne ýetipdi, düşünjek bolun. Şu neçeldi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi. Bularyň hemme döwletde ýerleşen ilçihanalar bir ýekece türkmene kömek ýa şolar gollaw berdim aýdyn. Mene bilemek, bilýän bolsaňyz aýdyn. Bir ine aýdaýly Türkmenistan islerini grajdanini yüz tuttu ilçihana. Men ine hak hukugum bozulýar ýa şu maňa gowra gerek ýa men pasportym çalyşyp ber ýa nämet viza birine kömek edildim. Anna Türkiýanyň aýyn. En köpüsi şu taýda türkmenlemi. Gece günü ilçihanyň gapysyny kakyp. İçinden Türkmenistanyň daşyndan. O Reşit Meretov diýilýär, o deýýusyňam deýýusy. Ene şon üçin men diýjek bolýan zatym Amerikada ýaşaýan Türkmenistanly grajdanlary, watandaşlarymyza, ýurtdaşlarymyza ýüzlenme şutaýdan bir zat aýtjak bolýan zatym hiç açan şol Amerikadaky Türkmenistanyň ilçihanasynyň gapysyny kakaýmaň, baraýmaň, ýene mirgedek baraýmaň. Siz şo tak baryp öz durmuşuňyzy, ýygyňyzda galalylaryň, Türkmenistanyň galalylaryň durmuşyna agraldyarsyňyz. Ol ikusty. Ya hasil şu tak kapa baraňyzdan soň şu mahal şu girmäkäňiz özüňizi erkin we durmuşda ýaşap beren erkin döwletiň, demokratik döwletiň bir ýaçaýkasy ýa maşgalasy ýa bir adamty diýip hasap edýän bolsaň, şo ilçihana diýilýän möýhanaň içine girip çykanýardan soň siz hiç kim. Sizi şo taýdan eýýam ýa hakyny tutarlar, ýa sizi mezbur ederler töwereňizde adamlar satmagy, ýa Türkmenistanyň da şol Türkmenistan dolandyrýan jenaýatkar rejime hyzmat etmäge. Belki olaň pullaryny özleşdirmelisiniz o taýda. Ya olaň ogrulan zatlaryna gözegçilik etmelisiniz, ya şolara hyzmat etmelisiniz Amerikada. Size bolsun diýip şo tak ilçihana hiç biriňiz çağırılan zat ýurtdaşlar. Amerikada akyly size ýüzlenmeýdi. Siz beýle Türkdäki ýaly bir köpüs şol ilmsiz bilimsiz bolup baran illeşlerimiz ýa ýurtdaşlarymyzda sizin şo tak kart bilen baran bolsaňyz siz akyllysyny studentden gowusundan gowusuna alyp gidýärler. Men şonu bilýär. Şoň üçin ol bir biziň halkymyzyň ýa-ni näme diýip aýdýan size genetik akyl bank şo taýda bank danlyk diýilýär. Enesi şo taýda Türkmenistanyň gelecekki nesillerini alyp gitjek iň möhüm banklaryň biri akyl tarapdan, paýhas tarapdan, düşünje tarapdan. Olar size häzir noktalap boynuňyzy aşağı erdirip Amerikada ýaşasaňyz Türkmenistanyň guly we gyrnyk edip saklajak bolýarlar. Düşäýmäň şo tora, düşäýmäň menden size hem nesihat hem maslahat. Şona aýdýandydım. Beýleki mesele geçdik. Ýene bir videoň maňa uğradypdyrlar. Şunu hökmen sen gör halmyra daýdy. Başla. Şo taýda bizim hemmemizin köne tanışymyz şo videoda sakırdapdyr bir sagatdan gowrakmy. 2 sagat ogloýup mene onu şartragyny goýup seretdim diýipmi. Onça wagtym ýok. Allah murat rahimow bagyşlar ýaly. Çykyş edipdir şo taýda ýene de şo bilen oýnaýan oýny bardy. KGB'ň ýoly goýany. Başda adamlar orta çykarýarlar, özleri aktivist. Soňundan belli bir wagtdan soň şular boktivist diýip ýene de özleri ýamanlaýarlar. Şu sebäp milleti başda ynandyrýarlar bir ksan adama. Soňundan şu adamdan üstüne aty bilen bokun atýarlar. Onu bağışlar bizim ilmsiz bilimsiz kördehin galyn halkymyz kime ynanjagyny bilenär. Düşäňizmi? Şu çykan
O güpürdü tapırdı bilen daşını müňläp adam gelýär dinlejisi de ol adam bolup arkasynda durýan adam ýok. Ol ýöne şun dinlemeseler diýen niyet bilen inni şu orta öz çıkaran adamlar özlerim gark edýärler. Ine şu Allah Murat Rahim'in eden çıkışını söýlen baglanşdy. Göni ol otayda çıkış edip baştan ayak kimi yamanladı, olun näme aýbynaşdy, näme diýdi, nädip görýär, nädip bilýär. Täp ol hemmeçik material ýygnap, bölüşdirip, kesişdirip, soňundan material edip, o bir sowat halkyň öňüne okluýar. İşi şo. Şeň. Ene onsoň bu halkym bilkisi gowy da diýär-de, ýani şol Alşa Sahat bilen Abdullah Orusu'nun akbalını, näzir onu da donanıp gelir, bir ýani Talip Abbas bilen Nuri Annayf baradaydı. Esası urguyunu şu mahal ol ýani Allah Murat şu kişinin üstüne urýar. Näme? Beýan geçen ýolumyzda. Üns berin. 19-njy ýyldan başlap ta 20-njy ýylyň ortasyna çelli halk indi biziň açan şu kanalyň töweregini her günne müňläp adam gelirdi, çykyş ederdi, ýazardy, pozordy, dinlerdi. Şunu getirip, ene şol adamlar elbetde pozurup, adamlar şuday Türkdäki birleşip başlan, miting geçip başlan milleti dargatdy Allah'mara. Özüm Türkiýe baryp şu taýda özüne ýanky ýaran tutuny, ene şu aýdylýan, şu ýamanlayan adamsy bar, ýanky şu Nura Naif bolsun, Talip mi, beýlekisi şular hemmece bilen ikellep salamlaşyp, uzaklaşmasa da bileşip giden adama. Allah'ım rahim. Yörüti Türkiýe baryp şular hemmesi bilen duşuşdy. Şol sany o Dur Sultan Taganowa diýilýäni bilenim. Ene bugün onu Kanada çıkarıptır. Dur Sultan gahrmanmış. Şol gahrmanyň keminämiň garşysyna ýazan ardasy bar. Bir Nura Annafyň ýazan ardasyny özü çıkarıp görkezdi. Ene men ýazdym ene şuň garşysyna diýip. Keminämi tutulanda. Düşýärmi? Ene bular özleri başta çıkarýarlar şolar nerelerden geldi bir siýasat diýilen zat bir bazardaky bir gök satyp oturan adamyň kärdäl. Ýöne şolar çıkarýarlar dörli ýerden näme gurlasaňyz gurlan Allah'ın adını tutun, adını tutman nämedin şu halkyň ünsüni şol iş etjek adamlardan ýa edip oturan adamlardan sowmak üçin. Birinciden, ikinciden soňundan şu ýanky Allah'ın rahim şu 90% ýanky akly lagyrdysyny diýen zadyň şunu içinde jany bar, dogry diýip aýdamazda da şol soňky 10%-iniň içine bizem goşýar. Ýanky Milli Halat Ediş Komiteti, gurucu mezlis. Ay bularda da hiç bir hil düşünje ýok, bularda ilim ýok, bilim ýok. Bularym olardan enaýdar, ene şeýitdirip o bokuň içine bizem garýarlar. Men ýöne köýür aýdamaga aktivist, boktivist dip. Bular aktivist edip getirýärler, bir-birini, soňra bir-biriniň üstüne bok taşladýarlar da, ventilator monopolaýşar. Halk şoň ýysyny almaly. Ene şunu şolar 5 ýyllap oýnap gelýärler. Halka da bir düşünjesi kalkan halka da ene şular ýaly oýun berip. Ondan pikir edip görün. Şular ýaly ekranny başta bir-birini gujoklaşyp görürler. Soňda bir-birini ejeňde bazyň diýip duran adamyň töweregini bir idil adam bararmy? Han aýdym. Ben näçe geder janygy aýtdym. Haw siz durun bir seredin. Bu Türkmenistanly çykyş edýärleri daşary döwletleriň gullukları, ýörüti gullukları dinläp otýar. Şu çykyş edýän adamdan akyl ýa düşünje derejesiniň ugural Türkmenistanyny üýtgeşiklik ýa-da ösüş boljakmy ýa ýokmy diýilen netijeni öz hökümet baş tutanlaryna berýärler. Ene bulan edýän çykyşy bilen haýsy demokratik döwletiň baş tutany şulara üns verir ýa-da çağırıp el gysar diýip pikir edýäni. Şaňmy? Enne şol ýeka görünüp duran güýç, onu biz yglan etdik, beýan etdik, hemme zatlaryny düşünüp çygytdan ýaladym. Ene örüşdirip goýup berdik. Gurucu mezlisiň ýa-da Milli Halat Ediş Komitetiň gözüňi tutýan maksatnamalaryny. Haýsy terde, haýsy wagtda, haýsy etapda näme işlerini geçirmekligi bardy.
Şoňa da jogapkar adamlar bar. Biz şol rejimi tahtdan düşürüp şoň ornuna täze Türkmenistany gurmakçy. Onu biz hiç kimden giýip oturmda. Näme esasyna gurmakçy? Haýsy emede terde biz ýurdu döwleti milleti aňyrlygyny alyp gitmekçi. Ya ýagtylyga çykarmakçy, ya hak hukugyna ýetmekçi, ya olaň ýerini, suwuny, mülküni özlerine tapşyrmakçy. Bara hemme programmalyny. Inni şuny alyp bilýär şuň ediljegini. Şo beýleki iş etmän ol, agzy boş, lagyrda oturalan gapdaryny boşýardy. Ene bilerim şolardan en aýdally. Sen näme gelip aramyzda oturdun mu, gördün mü? Ha, Allah'ım. Sen aýdýan men 36 ýyllap şolaň içinde hemmesini bilýän. Bilýän bolsaň onu näme üçin sen 36 ýylyň hiç bolman soňky 30 ýylyny meni görende ikellep talamlaşyp ýüzüme it ýylgyrşyn edip öňümde çaý suw goýdun. Ha? Bilýän bolsaň onu näme üçin men bazarda şo taýda ýüzüme aýtmadyň, näçe duşluklarda boldy. Ha? Sen näme it ýylgyrşyn eden bolup o taýda adamlaryň gürrüňini dinläp soňra aňryk ýetirmeli ýerin. Ýetirip gelenleň birinde. Hemme kişini ağladın sen şu magal. Näme üçin sen gül sapar bardy, ýeke söz aýtmadyn. Ha? Ol Rowşan Galyjov sen sesiň ýazdyryp aldyryn, hani bütün dünýä bilýär. Sen şo taýda aýtdyň ha. Gül saparyň kimdigini, ýa näme edip öwrendigini. Indi sen şo üstüne böküp geçýäňdi, beýlekiler üstüne bok atýan. Näme üçin? Be ol Yemenim Abdullah Orusovum, Alişer Sahatovum başta özüňiz çykarýanyň, ullanýanyň, soňundan hökümete tapşyrýanyň. Beýlekilerde emma mesaj berýäňiz. Ene şeýdip ala detjek bolsaňyz, ene sizem ýogadyr, ýa ýitirmediler, ýa Türkmenistany öldürürler. O Farhat görgülüğünüm şeýitdiňiz. Keminen biziň aramyzdan alyp gidip, siz ene bu goramyny ýykylır diýdiňiz. Hani göreli kim ýykýandy. On ornuny keminen ornuny onadan gelip esinden. Kemine ýa-da ýigitler ýagylar. Ene şoň üçin mende soraw bar. Sen näme üçin onu hemme kişini poklap çykdyňda gül saparyň üstünden böküp geçýär. It ýanlykdan bökenýär. Bilýän sen şoň kimdigini. Olum bilýär sen kimdigini. Şeňmi? Şu azatlykda işleriniň hemmejiginiň kimdigini bilýär. Onun için sana berilen buyruk şu, ite oşa degseňem gol sapary degmedi. Sebäp Ýewropadaky şu hemme agentler, hemme şu adamlary çykaryp, şu aktivist diýip, soňra boktivist diýip, gömp ýa hökümete tapşyrýarlar, kuratory, şulary iýderleýän, ýeňsen aňyrsyny, siziň hemmeňiz ýüpüňiz çekip oturan Ýewropada ene gol sapary. Yok diýse de hana bersin, men suwda, men hany şo başda ýazan ýemeler bar, öz golu bilen, şo bilen men suwda bar, beýlekilerini şoňa suwda etjek adamlar adal. Ýöne men bu zatlary ýurda baranda etmekçi. Näme men bu taýda diýenim bilen näme gol sapar, näme özüni asyp öldürjekmi? Ýok, hedil keyp edip ýaşap. Adam satyp biler ine şol hökümete hyzmat, hökümet diýende goşadyrlar üçin şolara hyzmat edip çağıklap berebiler. Bu tarihleri aýtjak bolsa men on meşgullap diýmän gürlemer şu taýda. Ýöne şu diýeniň peýdasy näme şuň kun. Biziň başga adamymyz bar. Biz başga ýol bilen barýanady. Biz adamlaryň aňyny düşünjesini geňeltmekçi. Şoňa düşündirip berýär. Kim näme diýýän bolsa hemme kişini dinlen, özüňize gereňizi saýlap alyň diýär adamlar. Sen bolsa meskin sokorlyk edip, ýemme bokdan kemput ýasýandy. Özüňden sen kemput ýasýan. Sen 36 ýyllap menden oşulaň arasynda boldum. Sen aýt 36 ýyllap jinnek ýal eden peýdalýyşyň barmy? Isle Türkmenistanyň içinde, isle Azatlyk radiosyna ýa şondan soňra mene çykyp sen kime haýsy adama kömek etdiň? Sen diňe agentura ýygnak geldin. Ýewropada da, Türkiýede de, ýene bir ýerde de. Ýöne sen kime hyzmat edýäniňi ýerde işte aýtmaly bolsun. Şo gullarym gelir, Allah'ım bilen howlukma sen. Her bir diýen sözüm, ağzından çykan sözüm jogapkarçylygy bardyr. Sen maňa näme diýenem bolsaň, saparaga näme diýenem bolsaň, çözülmeli wagty gelir. Ene ýurt azat bolar, ol men sen ýöri tark giden gyzlar bardy. Şo taýda ağzından çykan her bir sözüňe halkyň öňünde jogap bermeli bolsaň, olaram aýdar şo dogrymy ýa ýalandy. Sen
yarım yalan bilen yarımsyny garşdyryp hakykat edip hakka götürilecek bolýar. Sen suutmy, prokurormy, adwokatmy, sen kim? Jurnalistlyşka, şeýledenmi? Şol işiň bilen boluber. Sen kime hyzmat edýäniň özüňden başga adam bilenatmy kadýan? Sen aýdýan 36 ýyl men şolaň arasyny işläp berdim. Mene sen pesenden şol açyn sen gelip başladyň aramyzy. 20 ýyla bolandy. Menem sen şondan bäri görüp gelýär. Kimdiň aýagyny nähil basýan, näme hereket edýäni çeldi. Ýöne biz bu zatlary şiralyň aýtýaly hasap maşyny işläp durdy. Ýazylgydyr. Näme men şu aýdan bilen näme ütgejek? Ana ýüzüň aýtdy da. Sen kimdiň? Seni mon tutturup uğratdym. Türkmenistan. Belki baranda sen bar onu şu taýda aşgabatda soragy medensiň, men onu ortadan aýrama. Şeňmi? Men sonuç Öröksan Gylys barada diýen. Enne sen uyup bilen pohun goýdun. Ennem İsran diýen ýaly halka hödürlýär. Sen bilen keminämde jik-jiki diýdin. Sen nähil jik-jikidiňi men ne ýurda baranda ene halka düşünüp berem. Men barmasam barja gowlanlar düşünür sana. Ya halka şumaly medwatylar ýöne şular bilen sanyşmaň, aglyňyzy deňemäň, paýyş görlemäň. Siz öz işiňiz bilen bolun. Muň deregine bir artykmyş kitap okusaňyz ýa bir akıldar dinleseňiz, internet dolu material, öz dünýä garaýşyňyz giňerer diýip men adamlara şular ýaly maslahat berip saparagy da soňýar. Eger siz ýalylar jogap bermeli bolsa, saparagy bilen men bar. Ýöne ýaşlar garamda bir işleri. Şeňmi? Nirde duşmalym bolsa sen bilen men bar. Bir gözümiň elimiň ýetýän ýerine geljek diýdi. Aýt senem ol sen kuratorlaňam. Men baraň şota. Gaýratyň çatma. Ol internetiň aňyrsyny näme üýürdüň, näme çyňsadyň, näçe döwletden sen hak hashtag alýan ýeňsesinden ol öz işiň. Wagt geler hasabat bermeli bolsun. Ne şonayda enedim yurttaşlar bağışlan wagta meýän 42 minuta ýatypdyr. Oturun, oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijäni çykaryň. Hemmäňiziň öýüňde saglykda görşelik. Eger şol erti näme ütköçüklik bolsa, gyssaly bolsa erti çykan bolmasa da ýene bir hepdeden şu Trump bilen Putinin duruşunyň näme netijesi bolup parahatçylyk boljakmy, uruş dowam etjekmi, onuň size aýdyp berer maglumatlar topladığımdan. Bolýa sag bolun, saglykda görşelim.